Yüreği düşüp başlan bolsam, значит, doğru yol olmalıyam. Inim, çörege çöçü deyip börken, ya kredip börken biz söwda başladyk o. Lübo yerde yarış bolýar, sen bilen yarışmak üçin mara kille başka derecede bolmaly, düşýärmi? Sen kille başka derecede bolmaly. Sen bilen yarışmak gerek gel o. Halka prosto sen alýan yerlerini görkezmek başka meselesiz. Näşmat halka senin alýan toçkalaryny, getirýän eşiklerini, bakylaryny açaçan muğda öwretse näme bolar? Muğd prosto. Goý teleke köpelsin. İnşallah meniň niýetim mal çağı Türkmenistanyň ekonomikasyny Türkmenistan içinde döretdiýän. Men döretdiňmi diýen, men döretdim. Adresini bereýinmi? Kiçik ateliýeler, fabrikalaryň adresini bereýinmi? Liçka ýazmaýsan ugrdan adresini. Sen näme goşup goşdun? Arkanda oturan Vietnamlarmy, Hytaýlarmy Türkmenistanyň içinde de o etjek bolsaň. Men etdim şonu. Sen bilen awraýym aldy, men awraýym senden öň bardy o. Düşýärmi? İslam mahaçyby geyinirdim. O bir topar näçe zvezdalar geyinirdim orsiýetde. Sen çörege çöçü diýip börkäň ýa-da ol näme diýär? Kreditdim o. Allah can yürege düşmesin. Bralacak inim. Geplemeni öğren dürüstlik sen geplemeli sapaklara geçmeli. Yokary hujaýa otur biraz. Ondan soň men bilen deňeş. Men bilen deňeşmek üçin aýana sen pişkom da Paryja 10 ýyl. Düşýärmi? Ýürek gidende 10 ýylda etmeýärsin. Sen bilen adam demeňişdirip sen üstüňden afterçediň. Allah jany şükür afterçed ba. Ýene bir adam aýdýan inim. Bir arajyk sabrly bol. Egerde men bilen gidişmejek bolsaň, egerde gidişjek bolsaň, men saňa aýdaýyn, hemme alýan deşiklerini görkezerm. Hemme oglanlara, gyzlara, taliplara. Goý Türkmenistanyň her biri telekeçi bolsun. Yani 40 manat 50 manatlyk getirýän futbol kolan 30 sentdan durýar, 30 sentdan. Nisip bolsa bir taliba, bir enata işler döretsem uly sowap bolar. Sen näme özüň üçin edýän o? Baýmy sen? Bollo, bolup dursan baý. Hawa pulum ýok men gedaý. Pulum sanak gordum ýa sen. Näme etdiň? Janyň sag bolsun, ýene bir adam aýdýan. Meniň niýetim ýüregi düşmek däl. Taňa akyl öwretmek. Daşary ýolda gidip eşik satyn almaň. Türkmenistany iş ýerde öwrediň diýen. Men döretdim şonu. Adresini bereýin men şu fabrikalaryň. Kiçirak bolsa da ýöne döretdim. Türkmenistanyň içine döretdim. İnşallah razık yardım etseler, hökümet yardım etseler, ulu fabrikalara alıp ýöredýär. Meselesi ýok. Arkadan podдержка bersin. Hemme fabrikalara ýöredýär. Türkmenistan ekonomikasyny mundan belentden beri goşandym inşallah. Ýene bir adam aýdýan. Meniň niýetim sen üstüň bilen galyp ýa-da sen üstüň bilen bir zatlar etjek bol. Men näme samsykmy o? Sen derejäňe düşüp samsykmy men? Janyň saň bolsun. Bagtyar şop bilen ýa Kerim şop bilen uruşmaň diýen o. Nokat goýduk, plan etdik, gelin baka dögüşmekde nomer 1 gerek gel şu zatlar. Agda bir bolun diýen, siz bolmajakladyň o. Özüňiz güjük ýalak bolup berdiňiz o, bir-biriňiz üstüne o. Agda birlik diýen zat ýokmy sizde? Özüňiz "Esselamu aleykum" doň ardaşlarymyz din tarapdan özüňiz gurulaýan o. Allah jana şükür. Diniň birinji terplerinde näme? Görüpçilik bolmaly bir-birine. Görüpçilik, bahillik bolmaly. Görüpçilik, bahillik bolan ýerinde rızk, bereket, halallyk ýokdur. Din bilýän ussal. Öwren şu zatlary. Ýene bir adam aýdýan. Janyň sag bolsun. Kim biznes öwrenmesi gelýän bolsa aşagda plus goýun. Şu video inşallah 10 000 kommentary alsa, 500 000 prosmotr alsa, nisip bolsa, muğut şu yaşlamada biznes öwretjek. Nädip telekeç bolmaly, nädip daşary ýurda öz harytyny çykarmaly. İnşallah. Esselamu aleykum dostlar. Bu video bolsa, yani Bein Sport'un arkadan tutýan TikTok'u meni tanamayanlar üçin. Meniň adym Berdibek, men 1991-nji ýylda doglan, 2013'te Belarusyada birinji magazynymy açdym. 2014'te Aşgabatda Orsadyrda açdym. Şeýle ýuwaş-ýuwaşdan soň 2016'da Moskwaga geldim. Oglanlar,
Yankı siz Begen Sport'u gollayanlar, Begen Sport halka kömek etti, halka getirdi. O on kazancına halka getirmekte hiç men soragym yok. Mening size aydıp geçecek zadım. Gayrat edin diyen. Bir-birinin arasında it gücük pişik bolýarlar. Yani şonu bijan görüp, şondan soň başladım. Egerde agdy bir bolsalar, bir-birini. Bu yeri video yaptır. Doğru ya, gidin yanına, näme Aşgabatda bir-birini. Barın internette näme üçin gerek? Gürleşmek. Bolýar men näde şar ýurtda, men barıp bilemok, gürleşip bilemok. Yanыңızda otursaňyz da bir-biriniňe barın gürleşin. O nokot koymak, baha döwmek, on etmek, it pişik gücük bolmagy da düşäňizmi? Men bolsa Sowet bilen çykdym. Olanlar siz ilki başta BMW futbol kazatýan çaňyz, Louis Vuitton futbol kazatýan çaňyz ya-da Gucci padyalka çykatýan çaňyz diýen Türkmenistana goşanyňyz has uly şo BMW futbol kan bara Türkmenistana dit bolýar o. Mesele siz näme bar Türkmenistanyň iň gowy paýtalan SNG boýunça birinji ýerde paýtalan yer bar. Calvin Klein bizde dikilýär. Bershka Zara bir bölümi jinsler bizde dikilýär. Habaryňyz bolmaýan bolsa men halkara biznesiň içine getip görne arasynda öňrak Ispaniýada boldum. Türkmenistanyň içinde bizim fabrikalarymyza jins nekýän eken. Düşäňizmi? O diýmek näme o? Biz ýalak oglanjyklar, şon ýalak telekaçylar goşandyň goşdy. Daşar ýurda men ýalaklar köp çykartsa, nesip bol Türkmenistan beterim tananlar. Meniň niýetim ol bir-birini baha döwüp berler. Şo TikTok'uny alyp berip berýän TikTok'uny daşar ýurda çykarsa, daşar ýurda eksport etse, gowy dälmi? Eksport etdimi? Hem iç ýerde, iç bazarda iş ýerde öretdi. İkinji ýerden bolsa Türkmenistanyň ekonomikasyna goşant goşdy. Yankı, gollaw berýän oglanlar, gyýlar. Düşünjesiz. Men size düşündirip aýdýan. Gollaw berseňiz, ilki başta oturup pikirlenin. Näme diýär şu berdi? Näme diýjek bolýar? Hype etjek bolýarmy ya düşündirjek bolýarmy? Şonu düşündirseňiz, başga meselesiz. Hemme da düzlenip gidýär öde. Setler boýunça. Ýene bir gedem aýdýan. Türkmenistanyň ekonomikasyna ýaşlar goşant goşdy. Şeýle uçýar. Ekonomika bar, beýle däl o raketa bolýar, raketa. Men bolsa şol goşanda näme goşant goşup bilen? Meniň tejribem bar. Men şuma Moskwada, Valbrist'ta birinji ýerde oglan eşiklerin arasynda durýar. Nike Adidas geçdi o ýa-ni kynna. Nike Adidas ýok, göne şo padyalka satýan adamlar 370 ýaş adam Valbrist'ta satýar. 370 ýaş adam. Men bolsa tamalymy çet. Köpse tamalymy çet näme bilen oktur. Türkmenistan Limited. Türkmenistanyň ekskluziwni oglan bolup Türkmenistanyň adyny çykarmak üçin şol ady goýdy. Indi bolsa ýene bir adam aýdan paddeşke berýän oglanlar. Düşünjesiz oglanlar. Gayrat edin. İlki başta meniň videom oturup pikirlenin. Näme diýär şu? Näme diýjek bolýar? Ondan soň hyt edin bolýarmy? Meniň ak ýürekligim, meniň rehimdarlygym inşallah ýaş oglanlara, gyýlara, telekaçy gruplaryny köpeldip, öz grupam açyp daşary ýurt badarlaryna satyn etmäni öwretjek. Türkmenistan içinde kiçirak fabrikalar kurup matany Türkmenistanyň birjasyndan alyp Türk dünýada o Hytaýdan getirmek gerek. Ýa özüni içerki bazarda paýta nut meselesi ýöne almaly ýerni bilmerşim. Bolly. Jana sag bolsun, görjeňiz bolsun. Inşallah meniň Türkmenistana indiki goşat goşşagym ýaşlara sapak bermek. Görürsiňiz, bir ýylçyk berin, meniň ýaşlar näle sapak alyp, näde ekonomikany goşant goşşagyny görkezler nesip boldy. Ýerde hyt etseňiz jana sag bolsun. Görjeňiz gowy bolsun. Berdiň 15 ýyllar bäri hyt edýärler o. Biz de bu zatlardan geçdikle meselesi. Assalamu alaikum. Murat, yine bir komentar yazıptır. Berdi begmen, fıma bir zat diye, Murat diye. Selamu aleykum oğlanlar bizler. Selamu aleykum Berdi.
Berdi senden garaşamokdan bırak doğru imasam beýer spordy ýamanladym, peselliň, men uruwynym däl, men millioner, sen hiç kim getirýän zatlaň musor. Bırak şu sözler aýdyp sen prosa öz awraýyny peselliň gaýtam. Ola bir ikinji bilen bırak sen prosa beýer spordyň üstüne şu wagt hype tutdum, hypeanul. Öň seni bäli türkmen halk seni tolkun hiç kim tananok. Moş bit 3-4%. Beýer spordy tutuş Türkmenistan tanaýy 5 welaýat sebäbi günde adam barıp giyinip gaýdýar. Özüm halal bahalar, konkretna arzan amatly el ýeter. Öň gyşda kurtka aljak bolsaň, mysalla getirjek bana. 500 manat, 1000 manat çenli bir kurtka aljak bolsaň gyşda. Soň beýer sport şu wagt Hudaýa şükür çykýar, 100 manada şo kurtkalar goýar. Edil şo kurtkalar. Adam hedil edip alýar. Это просто тебе один пример, брат. Ýöne пример kan, ýene getirjek bolsaň kan gurulmaly. Ondan brat, üçüncü bilen Tvoy magazin temelimetet berkarardy. Sen magazynyň bady men bilýän. Şom berkarardy men 6-7-8 ýyl öň işläp gaýtdym. Bir deski magazin, ikinji etajda men şo taýda satyjy bolup işledim. Göni gapdaly sen temelimetet magazin bardy. Kitçi köýdi brat. Beýer spordyň razdivalkasy daşy mundan uly brat. Gat görme. Ýöne inni sen beýenji peselliň brat. Indi men sana prosto toja premier getirjek. Sen magazynyň daşy beýer spordyň razdivalkasy ýokdy brat. Ola bir ikinji bilen magazynyna brat sewda etýän adam wapşe görnen okdy men. Wapşe. Sen satyjyň prosto otyrdy telewizor seredip. Şo. Prosto adam halymy da sen zatlar wkusy iyi, bahalar gymmadrakdy da brat. Şoň üçin sen magazyn ýapdyň, aňaryp gitdiň da aňarda sen şu wagt hyzmat etdiň. Malades. Sözüm ýok çölme sen o taýda şu wagt konkretna wperёd başol ýöne beýtmeler ekeniň brat. Beýer spordy degmeler ekeniň, peseltmeler ekeniň. Şul olan halal olan brat. Şul şu wagt ýok bolsa bahalarym şo öňki ýalyk bolardy gymmat. Düşänmi? Ana şoň ýalyk brat. Janyň sag bolsun tak. Assalamu alaykum, mena zegna krasovkalar 250 manat reska. Gorkory ine düzi suw geçirmän gapdaly mata geçe aşa akpadoş. Ne bu renk var. Onu yer tut operatoruna polny gara, namunyaly çal gapdaly gara geçe, üstü gara aşa akpadoş, üstü gara gapdaly gök geçe, üstü tutuş gök aşa akpadoş, namunyaly bejli Lacoste. 250 manat razmerler çıkıp dur, kalisto köp, taslama ýerde gara. Assalamu alaykum doganlar we kardeşler. Şu video Murat spordy degişli. Ýynym. Ýerden çykdyň möjük bir oturaýda bir götürüp geçdiň şol beýen spordy. Näme beýen sport sana alat berýärmi? Galdyranyň üçin bir berýärmi? Bolle da ýynym. 10 video ýazdym, 10 video. Bolle çynym. Gel Moskva aýlaýyna. Biznes öwrden oňar bolsan. Muratçan, Ors mu sen, Tatar mı, Kurt mu? Bollet begenç gördü sen, götürýän ekeniň, gördü begenç. Bollet Muratçan. Hadi, kuş. Esselamu aleyküm doğanlar ve arkadaşlar. Canınız sağ olun, ýadaýlaňyz. Berdi Begmenow na связи. Köpden mä türkmençe gurlama okulyn ýöne türkmençe gurlanyň sebäpli bir-iki günüň içinde 35 000 adam goşuldy. 1 milyona ýetdi ýanky video. Şoň üçin indi bolsa men TikTok'a türkmençe alyp barmaly diýip maksat goýdum. Käbir ýerde meniň aksentim bar. Bagşlarsyňyz 8 ýyldan bäri türkmen diline gurlemem soň agyrak gelýär. Düşünersiňiz diýip umyt edýän. Şu video meniň Türkmenistandaky illeşlemde, Türkmenistandaky telekeçilemde maslahat bilen çykkan. Şumat näle biznes etmeli? Şumat oturan ýeriňizde internet bar bolsa, gowy biznes sowetler bereyim. Есть Workzilla var, Quark diýip saytlar var. Workzilla, Quark saytlaryny aşagda belläp geçen Workzilla, Quark'da. Şo taýda günne her hili işler çykkan. Meselem kommentariy ýazmaly ýa-da birine vizit edip bermeli dizaynerler üçin meselem köp işler çykkan. Günneki tölegler $20-30, $40 berýär. Meselem kelleňiz iş edip internetde şumat pul ken. Sowet öz türkmen illeşlemede, öz türkmen genejemede oğlanjyklara şumat şol Workzilla, Quark saytlary açyp şo taýdan zakarlar alıp
oturup kiçiräjik ofis açıp öz Balkan'da, Marda, Levap'da, Daşow'da ofisi açıp şol zakallary özüňiz birine kiçiräjik saýda edip bermeli, birine meselem vizit edip bermeli, birine ýene bir açyk kommentariýa ýazyp bermeli, birine ýene bir zat etmeli. Gaty işken günne yüzlerce bir munlap işler var, kiçiräk işler. Günne meselem 5 sanak iş alanda da $100 bolýar şol. Diyecek bolýan adam kiçiräjik gruppa döredip özüňiz kompýuter bilen internet gerek, başga zat gerek gel, VPN'im gerek gel. Sebebi ol saytlar Türkmenistan tarapdan açık we işlep bolýar. Meniň sabiyatim goý size Allah can pida getirsin we jügleňize pul getirsin we haçan adam ýa pul gazanyp başlaryna birazjyk bagtly bolýar diýe-de. Şoň üçin birinji gazanyň puluňyzy gaýrat ediň, sadaka beriň, men şondan razy. Maňa sag bolsun diýeniňizem ýetik. Şoň üçin indi bolsa türkmençe köpräk şonýalyk açyk sabiatlar beren. Nädip Türkmenistana oturup daşary ýurtnyň pullaryny gazanyp bolýar. Şonu sabat beren. Meniň ak ýürekligim, kömegim şondan bolar size. Ýene bir edem aýdýan, köpräk sabiatlar beren, başlardyň türkmençem birazajyk ýatdan çykyp barýar, ýöne düşündirjek bolar inşallah. Köpräk şonýalyk pul oturup gazanyp boljak yerde internetiň baýaryny şonu sabat berjek inşallah. Hemmesem halal ýollar, halal we dogry ýollar. Şoň üçin näme sabat ýene gerek bolsa kommentariýada ýazyň we şu kommentariýalary men okuyan, şoňa görä men size inşallah telekeçi we biznes sabatlary oturan ýeriniňizde Türkmenistana pul gazanarýalyk dep sabat bererim inşallah. Assalamu aleykum bratia и sestry. Özüňize serdiň, janyňyz sag bolsun. Men bir zada düşünemoy. Näme üçin türkmenler hakykat boyun alasy gelen o? Näme üçin Begen Sport, Murat Sport, näme üçin şeýtýär? Berdi Begmenov 1000% real zada aýtdy. Men özüm tanamam, ýöne oň aýtýan sözlerini aňy pes adam düşünmeýär. Polny tejribesi, polny ösen adamlar, biznese düşünýän adamlar düşünýärmi şoňa? Ol aýtýan sözler bar. Bir ayal gyzlara iş orunda öğretip bolýar. Birem özüne GoPro gazanyp bolýar, düşünýärmi? Ýagny sizler wara Eýran, Xitoýyň zatlaryny şutaýa getirip satýas, malades aslında daşary ýurduň brendlerini Türkmenistana däl, Türkmenistanyň brendlerini daşary ýurda çykarmaly, düşünýärmi? Türkmenistany ösdürmeli. Düşünýärmi? Türkmenistanyň her bir çykarýan zadyny iň prostoýjysy jorap bilen maýka çykaryp bolmaýam, ýöneke ýaşaň biçilşi zady. Düşünýärmi? Şonu çykarsaňyz her bir döwlet zakaz etse, sizler çykarwam ýetişmeýän şonu. Näçe döwlet bar, näçe döwlet? Iň pesräk döwletlerine sataýyn sizler şo zady. Iň ýokary brendler dünýä bazarlaryna çykmaly. Begen Sport bar, wes Türkmenistan tanaýandyr, malades. Ýöne berdi Begmenov dünýä tanap durar, Rossiýa tanap durany. Bir hakykat boyun alman öwreniň men onu tanamak hiç gelýärdi. Ýöne oň aýtdan gepler realny, şeýsen Türkmenistan ösdürip bolýar. Ol getirip ol Xitoýyň köne zatlaryny azan. Men eşitdim Xitoýyň ölülerine geydir ýani. Ol iň pes zatlaryny. Selamun aleyküm doganlar we gardaşlar. Waleykümselam. Ağam sen berde Türkmenistana eşik satýan oğlunlara birazjyk bir di satan bolupdyň da şoň üçin menem şutaýda öz pikirimi aýtmagy ýürüme dugdum-da. Birinji şo videoda sen diýen zadyň men türkmen telekeçiliniň arasynda birinji ýere girýän diýipdiň. Sen ýöne Türkmenistan telekeçisi bolaňok, sen ýalňyşmasam biznesiň Türkiýede var, Rossiýada var, sen berde hiç Türkmen telekeçiliniň arasyna hiç gireňok. Videodaky ikinji argumentiň Begen Sport ya belli ki sport eşik magazinleri açılmaka men sizden öňüm bu iş bilen meşgullanýardym. Men biznes sizden öň başladym diýjek bilen. Öňe men kirimçe berde lüboy bir biznesin üstünlügi oň açylan wagty bilen bahalandyrynok. Sebebi ýa açylan biznes bilen soňra açylan biznesin üstünlügi her hil bolup biler. Mysal üçin Coca-Cola kompaniýasy ol başda birasar mundan açylan biznes ýöne şondan soň näçe ýyldan soň açylan Apple kompaniýasy şondan gymmat şondan üstünlükli işini alyp barýar. Şoň üçin berde bu argumentiňem
sen biznesin beleki olunun biznesinden gowdugyny hiç hili dahilleri ýokmy diýen. Ýene de şo taýda sen öz maksadyň barada aýdyp geçipsiň. Seň maksadyň IPO diýen. Ýene de oglunlara sen IPO nämedigini bilýän dälsiň diýjek bolýan. Ýöne berde men saňa bir zat dedim. IPO sözüniň nämedigini bileniň bilen sen şo IPO ýetip biljek ýa bir hakykat eýämem bir go biznesmendiňi ol aňladynok. IPO diýen sözi men pikirimçe luboy biznes ugrundan okayan luboy studentin bilýändir ýöne ol aňladynok şoň üstünlikli biznesmendigini. Berde sen beýdip olan IPO sözünü bilip bilmeýänligi bilen olan derejesini ýa işiniň senkiden pestigini görkezmek bolsun, ol ýene ýalňyşlyk diýip geretýän. IPO'nun nämedigini düşündirjek bolsuňam şol videoda ol ýene bir gülkünç momentliň biri şo videoda. Sebäbi sen diýen sen IPO nämedigini bilýän dälsiňiz, IPO şo siziň eliňdäki iPhone wa şoň aksiýalary diýjek bolýan. Birinciden iPhone'un aksiýalary bolanokda Apple'ın aksiýalary bolýan. Onu desen sörawna şo taýda dürüst we dogry normal şoň nämedigini düşündirip bilenok. Men pikirimçe sen özüňem şo IPO nämedigini bilenok şo taýda. Indi bolsa sen videoňda men iň halyan momentine gelip etdik. Oğlanlara sen näme diýen bolýan? Ay siz 50 manat çypyk, 40 manat çypyk, 60 manat köýnük diýip satýaňyz diýjek bolýan. Bu argumentiňe iň samsyk argument diýip geretýän sebäbi men biznes bilen meşgul olmasam men bilýän şo biznesde şeýle nişalar bolýar. Naprimер, her biznesin özüniň auditoriýasy bolýar. Her biznesin özüniň işleşen adam bolýar. Sen most biznesin sen eşiklen most VIP adamlara niýetlenen eşik satýansyň ýöne berde oglanlar şu öz auditoriýasyna göre zat getirip satýar, öz auditoriýasyna göre baha goýýar zatyna. Berde men pikirimçe hiç hili sen o diýjek bolýan bir peselçek bolýan zatyň ol argumentiň hiç hili berde işlenok. Men pikirimçe agam sen berde hiç hili bir öz biznesiň gowdugyny ýa olun biznesiniň pestigini görkezden prosto özüň bir biznes bilen meşgullansaň bir biznesde hiç hili hisatdan başyň çykmaýanyny görkezdiň we özüň bir bolusy adamyny görkezdiň. Ben berde bu videonun üstü bilen birinin tarapını çalıp 10 gowymy kerwet diýjek boldum prosto. Menem Moskwada 5 ýyl ýaşadym, 5 ýyl okudum. Şo wagtlar sen aktivni biznesini Moskwada ýöretip ýörken, menem şo taýda Moskwadadım. Ve şo taýda sen näle biznes alyp baranyň barada, näle biznesiniň ýörenligi barada men özüm eşitýärdim, görýärdim. Şoň üçin berde men pikirimçe sen men biznesim beleklenki betdäl diýen sözüň absolutny ýalňyş diýip gelýär. Şoň üçin berde başka birinin etdiğen işinden gep tapman prosto özün 12 milyon dolarlık men onu anlama bilemok. Yani onu da 12 milyon dolarlık biznesini bilen zanimatsa etsen gowulun kadip geretýän. Onu da üstünlüğü al. Seni bahalar, giyinişin, görünüşün, bedenişin, paylaşın. Bigin sport, Bahtiyar sport. Esselamu aleyküm. Onu tatlım. Sana takma. Benim. Kinga da biznes öğretip bilerim eğer gerek bolsa. Ama sen bugün o değil de anında smart like custom bana tabii de men smart. Ağam vegan sport ağam sana var da ait geçeyim de. Ben ve Michael'ın Türkmenistan'da son gaz verip iş verdi bloggerlar. Rusya'daki biznesmen, Türkmen biznesmenlere de iş verip uğrattır. Onu sen ağam doğru yolu var ya. O yönü ki bek benefit eden zati, yönü hay, ödül kararmak için edilen zati. Davrayım onu berdi tanıdım ama vegan sport tanılıyor. Karoç diyecek olan zadım, şu yağız kovada bek benefit video çekmeye geldim. İndik videolarda görüşeceğiz. Çama bindo. Assalamu alaikum dostlar. Berdi Begmenov, sana yüzlenýän brato korotki ýasna gaýratlaryň diňden. Ola salam dogry bar. Biriň agyny öküneme assalamu alaikum edem bolmady. Allah adol petelçek bolma. Onam sana bu ýyzy oklanyrly. Sen gaýdy on videoda çekjek bolma. Biziň öz garawda oglanyňda. Gel bu ýyzy oklanda açdaýda magdyn sak kostyum balaňa 500 manatdan 1000 manatdan bar den satay. Hemme öýlenýän oglanam senden alsyn. Sen zaten şeyle kaçtın olacak bolsana. Mekte okucularım senden alsın. Ana o Hamzatçı Mafti'den İslam'a kaç sana vardı. Allah bıraktı sen reklam. Çünkü geyindirecek boldan gel bizde de ba çempionlarımızla. Gel geyindir ana Alparslan marana birinci herhalde. Başka da kendileri tuğulümü baydağımızı ağlatmanı alır yani. Gel geyindir brato. Gel. At şutaydın mağa dinle. 40 medet 50 medet dedim bol. Para nimet mi? Şu 40 medet 50 medetler şeytir bahadı satýana da bir garawda olanlar geyinýä. Geyinse de Türkmen oglanlarymyz geyinýä. Türkmenistan raýatlary geyinýä. Sen ýa-da bar başgalara hyzmat eden ok oglanlar. Da senden sapa alja adamam ýok. Maňa çyk meni uğradyň diýip aýdyr şimdi. Senden sapa alyp sana zar boljak ýok. Ana naýda şol
şu reklam edýän oglundan baryny ýeke çağırjynyň bary Allah Taala dar, insany dar der şolu. Emma assalamu alaykum. Begen sport, Bahtiyar sport. Esselamu aleyküm. Olmu taplaňyz, janyňyz sagmy. Otursaňmy sagma. Meniň adym Berdi Begmenow. Türkmenistanyň telekeçileriniň içinde belki birinji yerleriň birine girýändir taşar ýurt boýunça. Men Moskwada 1 milyard 200 rubleylik kampanya döretdim. 12 milyon dolar bolýar. Ne oldu? Berdi Begmenow, men adym Dörtguly, familiýam Amaliw. 12 milyon dolarım olsa begen spor ayakta gezip böram. Bir ya peşekte gezip böram, koltuklar yara bolla, eller mazor bolla, canagam uğratda 1 milyon dolarını. O men atel yatsayın ellerli işlesel hova. Genneseler iş halayın o istep bölmezler ya neydi de beyle de berde men atel yam istep durur yani. Ya bulmana faba paydastırayın o olurum atel yatsa. Dra hitting, vad är det med kan hus skra hitting att pulvera mock jag material ska det hus skra man går det. Våld det våld lo. Det där så bingen sport så han går på ardan skor du kta jag går då. Han tänker zan favor som onna bise det man fan karasha ta. Or plångar nej då eller mazolo. Kommentarlarym toğsan götürmi. Garip halka, ödünün ormayan adamları, qarab puli ýok adamları kömek edýän begen sport diýip ýazypdyrlar. İslendik yer ýüzündäki jemgyýet 3 bölüge bölünýär. Pes gatlak, orta gatlak, hem ýokarky gatlak. Men şu ýerde orta gatlak adamdan gürläsim gele begen sportyňa pes gatlakda ýaşaýanlar üçin, orta gatlaklar üçin hem edýän kömegi gaty uly. Diňe begen sportda Kerim sportym goşapym gele, sebäbi şol ikisinden men köplenç töwda edýän. Geçen ýyl gyşdaly onun öňki gyşda bolan bir wakany aýdyp bereň. Gyşyň bir howuk günleri aşakda skladda ýani ýerdemini işleýän işgärlerimiz üçin gaty howuk howalar başlady. Başlygymyzda megelme pul berdi, bar şulara 50 gat geldi. Onuň daşary kän girip çykan işgärlerimiz bardy. Ýani arabaçylar, ýükçüler, kurýerlerimiz ünseren bolsaňyz internetem siziň gözläp ýören zadyňyzy öňüňizden çykarýanlar. Meni de edil şolar ýaly ýagdaý boldy. Ýanky 50'lerin özü öňümden çykdy. Kerim sport diýip ýazylgy bahasam 10 manat. Men bolsa bir 100 manat, 120 manat büdjetde hasaplapdym. Nämeden örneýdiňiz? 30dan owrak bütün skladdaky ýerdeminäki çala howuk ýerde işleýän işgärlerimizden joraply, ädikli, 50'li boldy. Garab men bir 10 tane 50 galmana giden adam hem jorap hem ädik hem 50 gal geldim. Şonu başlamadan gen görpdi. Nädip şu jagaş bula şunça da daly bildiň diýip. Menem şonu Kerim'e jaňa dipdim. Kerim bir wagtyň bolsa biziň başlamadan ýanyna gelipdi, tanışjak diýip. Ona Kerim çağa solar ýaly prostoy eken, geldi, tanışdy, çay içdik, tanışdyk. Şonu bilen işleşip ýör. Begençilerim işleşýär, Kerim bilen işleşýär. Ýöne begençiler edil ýakyndan şeýle tananmasagam. Şu videonyň üstü bilen begençi bilen Kerim'e uly minnetdarlygym bildiresim gelýär. Diňe men adym Daniel. Bütün orta grupdaky telekeçileriň adyndan. Siziň videolaryňyzdan beýlekileriňden tapawutlanýar. Hili boýunça bu bolsa sizi görýän tomoşaça uly hormat. Ýagny titrap duran köne telefonyna videolaryňyzy alaňda goýaňda. Ağzınızı köpürçükledip gürläňdok, titrap biri bilen urşaňdok. Yeni de goşmaçy bellep geçmeliler. Tatyan haridyny da hormat goýýaňyz. Olary açaňdok, zyňaňdok, ýyrtaňdok, ýemşerdeňdok. 3-nji stajyna aşak oklaňdok. Begenje Kerim'i gollaw gerek däl lisede hökman gollaw beriň sebäbi gollaw gerek däl adam ýok. Iň güýçli adama da hökman gollaw gerek. Daş gol bolsa daşda öwrüňäki gurjylar köplenç işlemäge päsgel berýär. Begenç bilen Kerim'e işlemäge hiç kim päsgel bermedi ýaly, öňe gider ýaly elmidän we gollap durýan şol oglanlar. Oglanlar gerek däl bolsa men gollawmy kabul ediň. Şu wagt barabar aýdasym mele eşikçileň arasynda bu neme trend bolan bembe futbolka ba. Bakata olman degip dur şu wagtlar. Indi şu muht berlen oglanlar barp alman tonýar. Näme üçin diýsem bar ha. Bir eýlüň dögörseler halk üstünden güläjek galla ya. Şol geyip berdiler. Ene nesip edenler gadaýjan şu bakaty 10 man degip durajak sabar etsen 5 man degilýär. Çağa çyklan alyp gitden nesip edenler geýin agam ben futbolkada.